Salam, hormatly vatandaşlar. Yine bugün 17 may 2021 yıl men Şwetsiýanyň velayet merkezi Norrbotten velayetiniň merkezi Luleåda şuň giýje geldim. Bärik şol taýda balyk tutdum kölle, häzir şo ýere baryp, ýöne men şu ýerden başlap görkezjek bolýan. Şu şäheriň ortasyna bir kiçiňrek park, şu taýda adamlar gelip bu teýil edýärler, diň jalýarlar, çağalar bilen hana adamlar şu taýda mask bilen sport, ýani şu mal ýerden ýani şäher oýanyp başlady. Ine adam üçin gurulan döwletde ine şolar ýaly watandaşlar. Hiç hapada görmersiňiz şu taýda musuram, çilimem hiç tat ýokdur. Adamlar tebigatyny öýler gorak saklaýarlar da watandaşlar. Ine şolary ýaly häzir men şol köle baryp görkezýän. Nähil şu taýda balyk tutulýar. Adamlar üçin nämeler edilipdir. Ine häzir şu kanala baraly. Adamlar ana ýerden kim ılgap ýok, kim itini gezdirýär, kim pişigi bilen. Ey garat. Şolary ýaly. Häzir menem şutak geldim şu giýje. Şu malam bizde daňdan watandaşlar Şwetsiýada, Şwetsiýanyň şol ýemesin Laplandiýasynda may aýyndan başlap ta awgustyň ortasyna çeli bizde şolary ýaly ýakty howa giýje ýok. Giýje bolanak aslında. Ine terediň ine kanal su ine görýän kanalyň garajagyny adamlar üçin amatly bolar ýaly ana tahtadan düşäpdirler. Şu taýdan ýörek diýäli, ine maýyplary mine kalyaskaljy şeýdi waka diýäli. Suwun içinden bärden o kanaldan aňyrky kölen şu kanalyň üstü bilen gelip sonra ine bu köle çykýarlar, bu kölen aňryk, onun aňryk ol ýema Batniski aýlagy, Batniski aýlagdan hem aňryk Baltika çykýar, Baltika deňdine. Ine adam üçin gurulan zat seredin ine. Hana maşinlarym hemmejik zady durandyr, açyk peçerde haýatam ýok, gildiň duran zadam ýok bärde. Ine şolar ýaly. Ine ýene-de bir zat görkezýär. Şu görýäňiz mene biriniň boşaltasy dur, balyk tutmağa gelipdir. Ýadyndan çykaryp goýup gidipdir. Ay çynastan badyr elbetde bir näçe $100 şol balyk tutulýan zatlar. Ýöne sen zadyň däl, şunu elleme. Eýesi gelip öýde alyp gider. Yo akıtmasa polisler aýlanyp dur, günne bir kişide görse durma, uzagyndan soň akydyp polisiýa goýýarlar. Hana balyk tutulýan ýemesem galypdyr. Ine arasaçylyk diýäniň watandaşlar teredin hana hemme ýerde şolar ýaly musurny ýaşykdyr. Ýen içeniň artykmagyny akydyp şoňa taşlaýmaly. Bilen şonu diýip berse. Ine türkmeniň balyk eşikleri ýan şonu balyk tutup bolan gafan eşiklerini salşyp enne öýe tarap barýan. Ine görýäňiz mene balyk tutan ýerimi soň şo taýda balygyň ýanky gany dökülen ýeri bar ýani näme şol teňesi düşen ýeri bar, ne suw alyp bedire bilen. Suwun sepýän arasa yer inniki gelip balyk tutjaklar üçin ören amatly bolar. Ine şu taýdan ýemani gaýygyň bolsa o taýdan bu tak ýa bärden aňryk geçirýän, onuň aňyrlygyna sürüp bermeli. Ine şu tak balyk gelip toplanýar, watandaşlar gaty kän balyk bärde bilemek görünjekmi, görünjek dälmi, ömede ýaktylyk ýöne bökýän balyk kän bärde 4-5 türlü balyk bar. İçinde gyzyl balygam gelýär, ýöne bu mal gyzyl balygyň sezony däl. Şu mahal näme diýip ol şuka diýip balyk bar. Yırtıcı balyk, ondan soň leş var, sonra krasnopyorka var, sonra okun var. Olan türkmençe adını bilemek, ben doğrudan aýtdym. Türkmenistanyň barlygyny bilemek o balykyň. Ine hana şol görýän jaýlaryňyz olar täzelikde şo 1-2 ýyllykda salynan adamlar üçin.
Onun doğru pulun tölev almalılar, kredi alayan banktan ana yasa var, 25-30 yıllık hesaplaşıyor. Ne şular yani. Ne ondan yine de seyredin, ne Çoluluyor diyen şehirinde ne oraya birden adam yıkılsa suya gark bolsa ine ştada alıp suya oklayan halas ediyor. Ya inelekin çekip çıkarmak için şu kızıl zat var, şu var. Yok suya girmek için merdiven var. Yani hemecik zat açık yön çekip alıp suya taşlaymalı ya gerek bolsa ullanaymalı. Yani adam için kurulan devlette şeyle karanlık vakti ne ştada ışıklarım yanıp adamlar gelip oturuyorlar. Hani iyi içiyorlar ştada. Yenim var. Teoriktaşın stol. Dinçlik, arkaylık. Hem adamın yüzü gülüp dur, yüzü salık gezip gören adam gören adam senden salamlaşıyor. Senin oğlu bilen salamlaşıyor. Yani ben bunu devam ettiren ama yine de yazman şun kun dine şol su balıkçılık bilen bağlı zatları aydıp beren. Oyondan kastı kenar yakasına yaşayan illeşlemiz bilsin. Şuveçede nahil mümkünçülükler var balıkçılar için. Ne için Türkmenistan'da qadağançılık ediliyor, ne için Şuveçede ursot beriliyor, öyle muhtuna gelip tutuvermeli. Hiç pulun tölemeliler, hiç adam etmeliler. Gereğini alıp git, ben 8 tane şol leş balık tuttum, yine de bir vedre oğluk balıktan aldım. Şu yeterlik duzlu yak koyan, şu tomsu bilen özümüze de gelen mihmarları da hödür etmeye dürlü balık deyip koyuluyordu. Tağımlı, arası ekoloji taydan balık. Gereğini al artık maşineye gerek bu. Yoksa tutayın tutaydan 50'sini 100'sini mekidip koyuyor, neyme deyin bana. O balıkların her biri 2,5-4 kilogramlığı var. Onu böyle hazırlıkça şutayda ölçüreyin vatandaşlar son devam ettiren başka yere varımdı. Sağlığınız ben koşulam yığınayın gideyim. Sağ oturun onu. Ne hormatlı vatandaşlar yan kaydı sunmayalı. Sol hem köller, kanallar bir birgip. Ne ol anırda görünüp buğun hava biraz. Yani dumalrak bolunsan görünen akan sol deniz eyyam. Botniki aylar diyorlar da bundan anrıgım sol aylar yankı deniz bilen birgip yine şu taydan berden Finlandiya'da gitsen bolýar ya da Polşa'da var yer, Danya'da var yer, Latvia'da gidip bolýar gäme bilen. Yine bilen birine teyil bak edilen millet için ya adamlar için din calmağı yoksam bersi Laplandia in bir soğuk yer. Yani sonra da seyredin adamlar için yine bir gülöküp daha da küp adamların şahsiyatçılığın biraz şadiyanlık bolsun ne edilýän zaten. Şehir biraz gorkadan ne şu yani naberez ne ya da kenar yakası şehir. Yine şular ýaly jaýlar. Seyredin yine modern jaýlar. Onun adamlar bizdäki ýaly ilki başdan kösenip 30 ýyllap pul ýygnap soňundan jaýalar nakly berdi. Egerde işiň bar bolsa berdi vatandaşlar iş iki türlü bolýar. Bir wagtlaýyn iş alynýar, meselem işe duranda sen ilki başda wagtlaýyn alýarlar. Wagtlaýyn iş 9 ay içinde dowam edip bilýär. Şoňa çelle almagy, saklamagy iş berjinin hakkı var da ya firma ýetiniň ya zawudyň ýetiniň, fabriýaň ýetiniň. 1 aydan, 3 aydan, 5 aydan uzuldup durdu. Emma 9 ay diýilen güni ya sen olar hemişelik iş alýarlar ya da sen yok bir de gerek gelip sana seni işten mosa diýerler. Eger sen hemişelik iş alsaň, ondan sonra banklar sana öz kapılaryny açýar. Näil kredit aljak bolsaň, jaý aljak bolsaň, şuň kun jaýyň krediti ýyllygy 2-2,5 götürümden känäl 2,5%, ha? Maşina aljak bolsaň 7% ýyllygy. Yok bir erik diýince almak içek bolsaň ol gymmadyrak kredit alsaň ine ol 11%, 12%'lygy var. Ine şu garyan ýeriňiz ine watandaşlar şutak millet adamlar gelip ine oturýarlar diýince hani deniziň howasyndan demalýarlar ine
Bertemine şu aşağı düşük yürüyüşü edilen adamların ayağı tayma diyal. Ne geliyorlar berdene gözleri ne alıp şaşlayıcık pişiriyorlar mı, kalbasa yeme diyorlar mı? Ne berde odun var diyor, yok şu kutuptur. Getirip sol 5. 6. güne şu tayda tayyarlar koyuyorlar, o odun adamlar gel muğut oduncuğunu alıp ne şu taylarda özleri oturuyorlar, öz kampanyalar bile. Bay boşaptıra bulan ehlisi. Yine oğlum küçücük dükkancıklar gelip adamlar öz adını satıyorlar da. Yine berde de çağacıklar oynuyor, hana ulular hana o tayda basketbol. Ol Angır'da da var, yine de var. Yine şuraya alacak yerler katıken şehrin içinde adamlar için hem medat göredilen ya kurulan ne berde ne son muzika çalıyorlar yağışlar gelip dans oynuyorlar gidip yatan flaşatka Kemal konsept veriyorlar yine şolar ya hazır staydan gidip men yeme sol magazin açık bolsa kayık ve gam satılan magazin var ne son görkezek görüntü Balkırlı vatandaşlarımız için ondan şu yerinin balıkçıları ya kıvısçıları ne edip sodatlar satın alıp biliyor, ne edip alıp biliyor ondan görün. Vallahi onun hazırlık şu yerde durayım ben sonra devam ettiriveririz. Enha hürmetli vatandaşlar yankı aydı sunmayali yine kayık ve gemi satılan magazine geldik. Seyredin hürmetli balıkçılar Hazarın kenarına yaşayarlar Amı deryada. Yine nahirde gerek olsa ba yine üstüne çıkıp oturuyan, seyrediyen, görüyen. Seyredin yine. Nahili gemiler var. Motoru zadı bile. Yine derdi bakatı yazılır yine şu küçücüğün bakatı hani 205.900 kron 20.000 dolar var ya 20.000 dolar yine şu motor hem çıkardı bilen tayyar yöne şunu alacak bolsam yani kaydışım eğer işleyen bolsam bir yerde yine yazılgı dur her ayda 2573 kron töleyen 250 dolar töleyen ondan sonra 2 yıllık 5 yıllık mühlet bilen gol çekişen yine adama hiç nagruzka yok son töleyen yine berde mın bakatı 359 360 deyip alsak 36.000 dolar var ya her ayda da tölemelin 210 dolardan tölesem yine belli bir vakitte hesaplaşan. Yine berde beyleki modeller var. Bunlar hemmeci gemiler şu denizde sürmek için niyetlenen. Yine balıkçılar olsa görüyendirler nemedin. Yine mın bakatı 50.000 dolar. Berde. Yine berde 65.000 dolarlık var. Berde yine 95.000 dolarlık var yine. Neyse adamlık gör bak. Yani ayakkabıyla minmek bolanak yoksa üstüne minip görkezecektim yani berden. Yani seyreden yani görüyorum berdi şöp tip yazılı şu eyyam satılan niyede eyyam bir satın alıp dur şunu. Yani işleyen adam için kıyın zat yok. Ayda 550-560 dolarını tölese. Yani 5 yılım 10 yılım hesaplaşalım. Berdi yani ve yani erdiğinden gelme. Ya gelmeden başlan kayık. Benim 96. yılda şundan birini ediniptim. Hazırım var şeyle berk materyalın. Bunu yankı Fransızlar çıkarıyorum. Ben şu magazinden alıptım. 96. yılda. Hazırım Türk'üm. Neyse balık tuttum. Deryada oldu. Denizde oldu. Hem yerde karı. Berde ne? Motorlar. Ne hilsi gerek olsa satın alıvermeli. Yine görüyorum hem türlü motorlar var.
Dürlü kayıklar, hazır görürsünüz. Alüminyum edilerler var. Hemme zat adam için ol pul tapmadım, näçe ýyl ýygnamaly, näçe ýyl garaşmaly, olar ýal zat ýok vatandaşlar. Gelýän kredit afarmada diýen. Şu ýanky alüminyum gämeler, bularam gark bolanak emede. Görýäňmi ortasy, gyrasy şol ýaşyk gälediler. Şol gark bolmalyk üçin içine suw girenede bular gark bolmaýardy. Muň bahasy $11.000. Motoru bilen hemmesi bilelikde. Bärde bir gämi, bir jagat kayık gämi, kayıkmy? Lüks öde. $24.000. Öňde iki adam bärde de ýenem iki adam, dört adam var, arkaýynjak gidibermel. Soň tutun bağlanyňam ustaga atyp bolýar. Oturjak adam bolsa ýenem bar bärde. Mesela vatandaşlar. Hemme çıkarsın adam üçün ýylýan. Men vatandaşlar şu ýanky magazynyň içini surat alýanny özüm kameranyň eňsesinde durup men şonsuzum siz bilen günne ekranyň öňünde görleşip durýar. Biraz kartinkany ýetkip özüňiz görün. Bar zatlary men size görkezýän. Muň bahasy 1.500.000 demek $152.000 kron. Her aýda $900 töleseň şunu alyp bolýar. Lokal şular ýaly kayık ýagamy bilen Kaspy deňdiňe hazırdy. Aylanaýsyň. Çağılaň bilen, ýollaşlaň bilen, kardeşleň bilen, dogan garnaşlaň bilen. Näme üçin ýok? Ýene bir model bar, näseredin bu maşin. Ayakdaky öý diýerlerde domna kolesa. Näseredin? Muň bahasy $859.086. Ýöne her aýda $500 töleseň, 10 ýyllym 15 ýyl eýem şunu dol töläp bolýardy. Durry maşinler. Gelip kreditin afarmady da Allah çağılaň bilen dinjaly ber. Görýän ýene de aýakgaky giyirmek bolanak, ýöne men şeýle surat alyp görkezýän, içine zadyny gör. Ayakkabım çıkarsam son giymesi kıyım olacaktı. Yanım bilen loşkan almandım da ayakkabı giydirilen. Yeni bir model oldu. Türlü model ne? Gördüm. Hem de adam için. Yine şular yalı maşinle bir maşgalı arkayın yerleşiyor. Ecesi kalkası, 2-3 tane çağası. Hem de var için. 4 adamlık, 5 adamlık, 6 adamlık yatarı cayları var. Yine boşları bilen. Bu hasılı model. Yine teredin içini. Yine köşkü alır görsem. Hem de zaten yalırap yanıp dövülmezler içinde. Ayakkabı çıkarp falan hatta yoksa girip içinden görkezecektim size. Yine vatandaşlar hakiki adam için yurt değilse yine şular yali yurdaydılar. Yine bunun bahası $2.200.000. Her ayda tölemeliğim yankı $1.200 töleyen her ayına. Ondan yine yaşayılan 10 yıllık kontrakt mı? 5 yıllık mı? Onu öğren görüyen sataydım. Arkayın aylığından tutup uğradıp dur hükümet. Yine seyredin. Yeme de bir Laplandiya diýerler de bir paytagtam däl, hiç de adam däl. Bu aýtdym ha 8 ay gar ýagyp duran sowuk ýurt. Şonda da seyredin hana şöp ine şu 3 gämem eýem satylan eýem. Demek adamlarda pul var, isleg var, pul var diýenim ol basylgy pulu däl, işi var. Ine işi var adam gelip şunu alyp gidip bilýär. Ine. Görýän?
Ine şeýle vatandaşlar. Seredin. Bizim yurdumuzda da hökmen şulatlar bolaýmaly. Adamlar atla kösölmeler. Bu dünya ýeke gezek geldik ýaşama. Öwürlüp bizim geljegimiz ýok bu dünya. Şoň üçin adam şekilli ýaşamaly. Gyýpa ömri. Onuň kösönüp geçirjek bolsa haçan ýaşamaly. Ine bilemine. Şular ýaly. Ine. Zay. Bular adamlar şunu satın alıp näme diýerler? Muň bahaty 134 ming dolar her ayda $800 төлesem ine aýlangdan alyp galýarlar. Arkaýyn satın alyp ýaşaýar. $800 ol her ayda 3.000-4.000 dolar alýan doktorlar 6.000 7.000 ýanky juristler olur. Şondan köp alýarlar. Onun kanallarım var. Adamlar gowy ýaşaýarlardy. Ine bärden hep şu gamen aljak bolsaň aýyna $500 tölemeli. Umum bahaty $85.000. Seredin ine. Hemmejik hem deňizde hana navigatorlaryny çelle hemmejik bar. Ine şeýle. Bärden üstüne seredip bolýar, biraz gökeri çık bolayım. Seredin ine. Hakykany kasbyla sürülmeli gamen berdi. Hemme masalan bilen Türkmeniň masalasyna ýeterlik şutaýdy. 10 adam bolup otursaň watandaşlar. Ine nesip etse şeýlen bar. Eger şol adalatly döwlet gurulsa, elektron hökümet ýola goýulsa, korrupsiýa ortadan aýrylsa, halal zähmede adamlar dogry ýaşap bilýän şutaýda gelseredin şöp tip ýazyldy, mökşülük semeýem satylan. Ine aýdýana adamlarda mümkinçilik bar, işlesen, ýanky aýtmýalsa hemişelik işiň bolsa, islenlik bankaňa kredit berýär. 20 ýyllyk, 30 ýyllyk näçe ýyl aljak bolsa. Seredin. Näil gözellik. Hemme zadyny insan üçin hakykatdan türlü modeller bar. Ýok şutaýdaky ýok, ýöne şol reklamada bar bolsa şutak gelip zakaz edýän, ine şondan soň sana getirip berýärler, bir aýyň dowamyny gapyňy ertip düşürýär. Ine $55.000 şu maşynyň bahasy. Bu maşyna ýaşaýyş öýde. Ine Seredin şoförün ýanyna ýenen bir kreslany ýygyny oturýarlar şeýle. Ine watandaşlar. Görün. Ştaýda şonu işsem menýe, daýhanam menýe. Islenir adam. Ol hökmen ol ştaýda şwet bolup dogulmak gerekkä. Biz ýal ştaýda gelip işläp aýlyk alyp beren adamlarym satyn alyp bilýär. Hiç kim sen gelmişek diýip ýa sen renkiň ütköşük ýa diniň ütköşük diýip eger bular ýalaklar asla düşünde de bolmaly zatda. Ine bir skuter ýa suwda emedilýän. Bilen bar watandaşlar. Ine bilemeýän satylypdyr. Şöp diýip ýazyldy. Biz aga skuteryň bahasy $13.500. Her aýda $160 төлesem, ine 5-10 ýyldan soň sen kişi doly ýa төлep bolýar. Alan gününden senki. Ýöne doly üzülşýän diýjek bolýar, şonça wagtyň dowamyna. Ine gyýsaça watandaşlaryna şu zatlardan ibaret. Ine seredin ine bahalary. Ine şunu ýaly. Ine seredin. Durşuny hemme zat ine. Adam şu. Hiç problem yok. Ana personality barya pasportun görkezýän, pasport ýa-da ştaýda kirjek emir kartçka, bankyň kartçkasy ýalşan görkezýän. Ol kompýuterden açýar seredýär. Howa işi bar, ady bar, bank kredit berýär. Durun ýerine afarmada edýär. Ine ondan şunutdum soň şu islam zadyň senki. Alyp gidibermeli, problem ýok. Ol 7 pıştın sorap duran aklar ya üçne beräň oturup insanlar gelýär. Olar ýazat ýok berdi watandaşyň. Onu näme şowlukça ştaýda tamamlaýly gezelenjimizi.
Nesip bolsa inniki sapar başga zatlarym görkezler. Ýöne şuun kun ýörüýte ene Balkanda ýaşaýan, Amudaryýada ýaşaýan balykçylarymyz üçin, watandaşlarymyz üçin ene ştaýda menen balyk gowurýan tutman howy. Elmedam şol balyk görsem ene başgat gerek ýa çykkandan göýde şelli. Bir sagat wagtym tapsam gidip balyk. Owadan ýerler gatkan howy. Müňlerçe köl bar, derýa bar howy Şweçýada. Ondan şu zatlar höwes bilen görýän, öl gowurýan zatlarym şuňsy-da görkezde indim. Bolýan saglykda görşeli, inniki efirlere çeli saga oturun. Hemmäňiziň öýüňize saglyk watandaşlar. Hoş.